İran we Russiýa transhazar gaz geçirji taslamasyna garşy çykýar. Türkmenistanyň Awazan milli syýahatçylyk zolawyna geçirilen birinji Hazar ykdysady forumuny eden çykyşlaryna Iranyň wekilleri transhazar gaz geçirji taslamalaryna öýülleriniň garşy çykýanlyklaryny aýtdy. Bu barada The Associated Press habar agentligi 12-nji awgustda Türkmenmaşydan habar berdi. Forumny eden çykyşyny Iranyň milli nevit kampaniýasynyň wekili Behruz Namdari Iranyň transhazar gaz geçirji taslamasyna garşy çykýanlygyny aýtdy. İran islenik transhazar gaz geçirjisine garşydyr. Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşy daşky gurşawy ören agyr ziýan ýetirir diýip Associated Press Namdarynyň sözlerini sitirledi. Associated Press Iranyň vice-prezidenti Eşak Jahangiriň forumny eden çykyşyna bu taslama içkiň salgylanman iki uçlu çykyş edenligini habar berýär. Jahangiri Hazara değişli bolmadyk ýurtlaryň regionyň işlerine gatyşmaly däldigini öňe sürdi. Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň tebii gazynyň günwatar ýurtlaryna ýeberilmegini goldap çykyş edip gelýär. Şu ýylyň martyna Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa Nowruz bayramy münasibetli ýeberen gutlaw hatyna geljekde Türkmenistanyň tebii gazyny günwatar ugur boýunça eksport etmegine özüniň ynanýanlygyny beýan edipdi. Russiýanyň hökümet başlygy Dmitri Medvedew 12-nji awgustda geçirilen 1-nji Hazar ykdysady forumuny eden çykyşyny Russiýanyň ýakyn wagtlarda Kaspy konwensiýasyny ratifikasiýa etjekdigini ma'lum etdi. Russiýa we Iran Hazar ýaky döwletleriniň geçen ýyl gol çeken Kaspy konwensiýasyny henüz ratifikasiýa etmän gelýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda internet üpçünçliginiň pese gaçandygyny Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Türkmenistanda internetiň hili duýdansyz pese gaçdy. Onuň tidligi ören hayal. Internetiň hili yaramadlaşanda VPN-den peýdalanyp bolmaýar. VPN bolmasa diňe Türkmenistanyň web saytlaryna girip bolýar. Adatlyk radiosynyň web saytyna we beýleki saytlara şeýlede sosial ulgamlara girip bolmaýar. Ýagdaý gün-günden yaramadlaşýar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat veren habarçy 13-nji awgustda gurrun berdi. Türkmenistanyň tas ähli welaýatlarynyň ençeme ýaşaýjysy bilen söhbetdeş bolan habarçy internetiň hiliniň Aşgabatda bir näme oňşorluklydygyny ýöne daşawda, Lewapda we Balkanda VPN hyzmatlaryndan düýünden peýdalanyp bolmaýandygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we çeşmeleriniň ençemesi internetiň hiliniň birden pese gaçmagynyň Türkmenmaşyda geçirilen halkara çäre, ýagny 1-nji Hazar ykdysady forumy bilen baglanşykly bolmagynyň ehtimaldygyny çaklaýarlar. Ýöne olar munyň resmi taýdan tasdiklanmaýandygyna, şol bir wagtda da inkar hem edilmeýändigini belleýärler. Adatlyk radiosynyň ýurduň çäklerinde internetiň üpçünçliginiň pese gaçmagy we onuň sebäpleri barada Türkmenistanyň Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen habarlaşyp kommentari almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne Türkmenistanda internetiň hiliniň pesligini 11-nji 12-nji awgustda ýurduň Türkmenbaşy şäherinde geçirilen 1-nji Hazar ykdysady forumuna gatnaşan daşary ýurtly myhman hem tasdiklady. Bu barada Adatlyk radiosy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan daşary ýurtly myhman 13-nji awgustda gurrun berdi. Internetiň tidligi gaty pesse aýlygynçdy diýsek de boljak. Myhmanhanalarda Wi-Fi hyzmaty bardy. Ýöne hiç bir sayta şol sanda Facebook'a girip bilmedik. Internet diňe ýygnagyň geçirilen mejlisler zalynda bir näme güýçlüdür. Şol ýerde internetden biraz peýdalanyp bildik. Roaming işlemedi. VPN hem işlemeýärdi diýip daşary ýurtly myhman Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň Mary şäherindäki bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi bilen bagly problemi saklanyp galýar. Ýurtda Gurban bayramy bellenilýän şu günlerinde raýatlar zähmet, pensiýa haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp bilmän küsünýär. Bu barada habar berýän Adatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysynyň tasdiklamagyna görä, şäheriň Türkmenistan döwlet we senagat paýdarlary täzirçilik banklarynda 2 sany bankomat işleýär. Ýöne bulardaky nagd pul seristesi öýläne çelini gutarýar. Bu ýerde nowata duranlaryň sany 100-den hem geçýär. Adamlar ir täherden ýa-da gijeden nowata durýar. Ýöne bankomatlardaky nagd pul seristesi nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 13-nji awgustda gurrun berdi. Habarçy käbir raýatlaryň öz zähmet pensiýa haklaryny we kömek pullaryny indi 2 aý bäri nagdlaşdyryp bilmeýändigini, ýurtda Gurban bayramynyň bellenýän döwründe munyň raýatlara hasda yaramaz täsir ýetirýändigini aýdýar. Adamlar Gurban bayramynda kiçijek janyny öldürüp sadaky bermek üçin aýlyklaryny bil baglaýardy.
Ýöne häzir olar öz halal zähmetiniň gazanjyny hem alyp bilmeýärler. Adamlar asaçan bolmasa-da öz aralarynda nägileliklerini aýdarlar diýip habarçy bellidi. Onuň sözlerine görä raýatlar plastik kartlaryndaky pul seristesinden nagd däl sowdany hem amala aşyryp bilmeýärler. Sebäbi Mary welaýatyndaky orta telekiçilere degisli tas ähli hususy dükanlarda tölük terminallary işlemeýär.